ezelin canı canane, bizedir cennetin hüyri cenane, dünya halklarının yekecesi de Türkmen ýaly wasp etmänler denane. Bahar bäwüller ýaly açylyp duran mehriban denanlarymyz 8-nji mart halkara denanlar günüňiz gutly bolsun. Anha bu bayramçylyk gününde men hem öz halypam Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewany 8-nji mart halkara denanlar günü bilen gutlamany Zeynep Tikinçilik öýüne mehmançylyga geldim. Halypa bayramyňyz gutly bolsun. Hemişe ýüzüňizde ýylgyryş, şiýreňizde baht hiç wagt eksilmesin. Sunugatyňyzda mahmal awazyňyz mundan hem beýlek beletden belet ýaňlasyn. Tawal Mehri Cemal, senem bayramyň bilen tüýtürümden gutlaýan, tüweleme biziň ýurdumyz Halypa şäherlik ýolyna bir giň ýol açylan döwlet ýurt aýratynam gahrman arkadaly gahrman terdarymyz Halypa şäherlik ýolyna uly mümkinçilikler döredýär. Ana şo zatlaňam näme diýen jogaby da şu. Yani gözle şaýat tol we tüweleme öz aýdymlamy özüm bilen gowy edip ýerine ýetirýär. Mehri Cemal tüweleme ýan gitçiklikden men tanaýan hemişe aýdýan aýdymlamy ýedimden gaýtalap aýdýar. Bir adam sen aýdymyňy aýdyp piňlenýän bolsa, söýgü bilen aýdýan bolsa, taňa bir halypa diýip ýürdenýän bolsa, bir döredicilik sungat adamtyny ondan başga bagyt ýok. Mehri Cemal taňa da üstünlik arzu edýän geljekde bir uly derejelere ýetip Türkmenistanyň at gadanan artisti, halk artisti diýen hormatly atlara münasip bolup, hormatly prezidentimiziň şaher paýlaryna münasip bolup, ýurdumyzda owadan sesiň bilen, mahmal owadyň bilen, aýdymlaň bilen begenlerip ýörmäňi toýlamyzyň bedegi bolmagyny arzu edýän. Sag bolun Halypa. Hemem şu pursatdan peýdalanyp halkara denanlar günü bilen bütün dünýäň denanlaryny tüýtürümden gutlaýan şeýle ajaýyp pursatlary, mümkinçilikleri, bayramlary bir ýokary derejede bellemäge ähli şertler döredip berýän biziň türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman terdarymyza köp sag bolsun maýdan, goýjanlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Bir denan kalbimden, ene kalbimden netip bolsa ýene-de bir hormatly arkadagy gahrman terdarymyzyň ähledýän işlerini wasp edýän aýdymlar bilen denannamy wasp edýän aýdymlanmady döre tip söz berýän bayramlaryňyz gutly bolsun. Sag bolun Halypa, şeýle süýji ýakymly sözleri sözlediňiz. Biziň işlerimizde üstünlük bayramyňyz ýene bir gezek gutly bolsun. Şu ýerde ene mamalarymyzy wasp edýän owadan eje hakyna aýdymy bilelikde ýerine ýetirýäli. Aýdymy? Ejem diýen aýdymy? Ejemi. Hawa. Balya. Gönlümi alyan ecem, yüreğimi bilyen ecem, sen yılgırsan cahanna, ehli zat güller eken, ecem, mehrevan ecem, ecem, can ecem, mehrevan ecem. Berekellah. Halypa şu ýerde ýene bir aýdymyňyzy agzap geçesim gelýär. Muňlar meşgullyk getiren aýdymlaryňyzyň biri milliligimizi wasp edýän. Diňe bir uly adamlaryň aňyna däleýsem, kiçijik çağlaryň hem söýgüsini, uly söýgüsini gadanan aýdymlaryňyzyň biri şykka biledigem şu ýerde ýerine ýetirýäli. Balya. Dümelerim düngürde, şelpelerim şaňyrda, bagytýarlyk döwründe, watan şöhra şanlarda,
bakayına bakayın, yar moncuni dakayın. Akar çeşmen boyunna, batleletin kakayın. Berekella. Biz ýaşlara okumagy, öwrenmäge, dörejilik bilen meşgullanmagy, şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elmida mara waşyklary beslenmegini tüý süreginiň arzu edýän. Halkara Dinarlar güni bilen ene mamalarymyzy, mehriban gelin gyzlarymyzy tüý süreginiň mehirli utlaýan bayramyňyz gutly bolsun.